Ha. Kayır diye garipli ünlü ya da dip. Gep nememi kritika vadi diyorlar değil mi? Ha? Garipli onu sürüyen ne mi diyeyim? Ya. Oğlan ayarlara şey diye diyar ama Aa. dövüyor son Ya kıyar. gariplik. Öňe süremek ağam. Baýlyk gowda. Amrat bola bir gepleşen aýdýar. Allah maňa şunça gazanmany. Ruhsat berdi menem şonu gazandym diýär ağam. Her kimiň öz ýüreginde nemesinde beslen gazanjy bolýar da. Şonu käbir adamlar bolýan. Gazanma şükür edýän. Munda şükür gazanma, munda şükür diýen adamlar bolýar. Ha. Olaydym şoň üçin ağam. Garip bolsaň syýlanan. Ama bir derek görünme da ağam baý bolsaň syýlar hormatyň var. Yok seret. Men şeýle bir inni bara baýlyk, gariplik aýdymyň sözlerini de aýdyp geçen baýlyk näme, gariplik näme bol. Şeýle bir adamlar bar, inni kalby baý bolýar da. Awa, awa. Onu käbir adam baýlygy, käbiri maddi pul bir zat şunu baýlyk hasaplaýar. Käbir adamlar onu hasap eden ok. Olar ýa tanaýanlarym bar da. Onun diýjek bolýanym her kim bir zat baýlyk hasaplaýar da. Mysal pulum kän bolsa hiç kimem syýlamasa baýlykmy şo? Ýok. Yani illere şey diye şo diye. Sen garip wagtyň gazanan syýlagyň bilen baý wagtyň gazanan syýlagyň bir däl, baý wagtyň sen baýlygyny syýlaýan masala. Aninem doğru. Baý wagtyň baýlygyny syýlaýan masala garip wagtyň syýlagyň adam ýok da. Belki da Sözler kiminki? sözleri özüň karam. Sözleri hemme adam özü düzenledi. Köp tamaşaçylar bu kim käray zat diye men käbir zatlary açıklama diýip gepleşik edýän. Käbir sunuwdyň temalaryny açıklama diýip edýänler käbir çykarýan bu gepleşigi. Ondan şul aýdymyňam imенно şo başyny dinläp soňuny dinlemedik görüjilerimiz bar da, tamaşaçylarymyz, dinleýijilerimiz bar. Ondan şunu açıklamany niyetime duydum da sebebi sakawyň soňuna seretdiýilen söz bar da başyny dinleýärler da soňu bilen işi ýok. Ya manysy bilen işi ýok sözleň. Diňe bir ucundan girýärler, eşitýärler, çalışdýarlar, çatmanyň ýetýärler. Ýzynyň manysy öňe sürüljek bolýan pikir umuman şo zatlar bilen adamlaryň dinleýijilen, tomaşaçylaryň işi ýok da başyny görýärler. Hamala kinoň başyny görüp ssenariýany şo 5 tanyk nemesi bolmaly, bir problema girip şo problemadan çykyp insanyň netije bolmaly. Şol köp adam şo problemany görýärler da oý bu problema düşdi diýip bad edýärler da. Ama diýjek bolýanym açıklama şol aýdym barada aýdymy dünýä platformasynda bar. Toy jagalan bar, oturuşlaryň bar. O toýdan oturuşka bähwitlere käwir ýagdaýda. Diýjek bolýanym bar da nirden şu burdan emen pulum ýok. Emen garyp diýip şo duýguny geçirmesen şo zatlar pikirine gelen okda nirden şu zatlar birden geldi diýenler. Özüme de şu zatlar aýdan-aýdanda sözlerim köp zat öz başymdan geçen belki da. Ola bir ondan Kakajana tanıyan kako. Şoň bilen bir gün jigjikleme söýüm katmana gitdik. Account'unu men açyp berdim. Ediler. Kako account. Sonra ana açyň bunu ertesi biz kako bilen çağılan söýüm gitmana gitdik bolen. Hudaý tarapyn her qalada her qalaba her qala düşdük bolen. Öý gözläp bersinler bir könüje maýlyja öý gözläp bersin. Buraya bir hile geçip gittik şo taýdan. Ýene onu ýzymize gaýtdyk. Şo taýdan ýzymize gaýtdyk. Öwürlik geldik. Ýene şu jaý diýdim. Şu taýda bir hile priýatny görünýärler, gakajan diýdim. Şu taýda diýdim. Onu şu taýda gelip şuraýa söýüm kan diýdim. Gakajanam. O bolýar diýdi, oýun gapyny kakdyk.
bardıkdan bir ýaşyn çykdy agam. El gasalyja ýaşyn çykdy. Salamu aleykum diýdi. Wa aleykum assalam. Gel goşlar diýip menem Kaka canım. Ýaşy jan bir şam keçip görýär şu taýda howling zada eken bolan. Bolya edin diýdi bolan onu. Kaka jan şam ketip başlady menem ýanky ýaşylan oturdum agam. Oturdum men bir türkmen salihatly bir odan sözli ýaşylar bolýar. Şol oturup gurrun berýärde gapjygyna genejem bilen bolýan eken. Daýdan janam bolýan eken. Gecegi şeyle var bagtly maşgaladara. O taýda hiç bir pulada oynayalak bagt satynap bolmaýar. Şonda ýaşyl maňa bir söz diýdi. Baýlyk daşdan gözlemeler diýdi. Baýlyk daşdan gözlemeler, baýlyk jan saglygynda diýdi. Baýlyk diýdi ýerden turýan, güni görbilýän diýdi. Haýsy pul bilen diýdi, ertesi gün turup bolýan okuyun satyn alyp bolýar diýdi. Haýsy pul bilen diýdi. Otyrnan dip beýle sözler nädip bu ýaşlyň kellesine gelýärkä. Ýerden turýan gowurdajygym, ýumurtlajygym taýynly ýa. Menden bagtly adam ýok, iki sancak gyýdym, bagtlyjaklar diýär. Ay gözüm ýaşa dolly, dara bekda. Gözüm hakykatdan ýaşa dolly. Ondan ertesi gün şo gün akşam geldimde başımdan geçen kıyınçılıkları ýatlap otyrna. Ondan şol adam aýdan sözler ýadyma düşýärdi. Ennam dikenekläp gitýärdi. Diýär. Biz daşdan wazap tursaw diýär baýlygy diýär. Baýlyk aslynda sylaňda, hormatynda, jan saglygynda ken. Baýlyk. Ýaşlar arasynda garrylar gerek diýilýän ýer şu. Ana. Nemede şu ýan kaýdanym da her kim ýanky maddi zatlardan baýlyk görýärler-de köp adamlar. Inni seret pikiriňe şeýle gelipdir bolýan. Inni seret bir zat mysal getireli. Senine şunýal toýuň oturşoň garaz giýirdeýin ýok diýeli. Şulaydymmy özüň diňläp bilerdimmi? Diňläp bilerdim. Ay maňa bir näme diýär aýdat diýip. Ya näme kabul ederdim şulaydym? Ne sözlerini bilýän-de, ne sözlerini tomaşaçylaram görüp sözlerini seljererler de. Belki şu videoň aşagyna sözlerini ýazar geçip okaýarsyňyz da. Şu sözleri özüňe näme kabul ederdim diýän. Motivasiýa hukmyna kabul ederdim. Motivasiýa hukmyna kabul ederdim. Dogram sözlerde men öz zadymy bir öw aýtdymda sözlerini ýalňyşlyk okady pikir edýän. Ýalňyşlyk ýok. Aýhany aşakda pikirde kommentarlaryny pikir diýänler. Pikirde ýalaňany dogrymy motivasiýa diýip kabul edýäňizmi, näme diýip kabul edýäňiz? Zatdy post goýduňlar. Ay ol bul aýdýa, aýdymmy, meni belläňiz ok. Ya öz aýdym diýip aýdýamalar. Kimin aýdanna bel aýtmaly bolýan ýöne umuman. Aýda oturmagan. Ya men aýdym diýip aýdýam diýenler şo näme gynandyň diýenler şonu aýdýanyna. Sebäbi bir post goýdum da ýürüýtele. Gynanmadym belki da begenimde ýöne näme gynandym? Öder bilerler. Öder gato bilerler. O zaman birinji işim däller. Her separ aýdymmy adym goýjak aşagyna diýip alýarlar belki da. Yo toýda aýdýam ýa kliw edýärler. Toýda da aýdýarlar, kliw edip berler. Ay kliw etse olar. Şom edip berler. Ýöne şo taýda men adym bella goýan akyçdy belki da. Oňa ala sluçam kän menne berler. Şulaydym aýdaýyn. Ýa men aýdymma kyskanama, o giýjemni studiýa bar ýa saat bilen daş edýärler ýöne. Diýjek bolýan zadym. Näjin daş edip satan ornaýdymlar. Ay maňa ýaran oklar diýip satdy. Bak imanna şo satan okdyňa gowfara berdim belki da. Satan okdyňa. Men şonu oňorma ekeni. Menden gelip ýoşujaklar alyp gidýän eken. Satmalla taýarlap. Özüm aýdyp goýýanna. Ondan şonu çykarmak netimde bolýar bolýan. Aňadan ol bul aýdymşylar gelýär, atlanıp oturmaýan kän men. Şu videoň görüp
Diýjeklerim kändir. Men ýalanda gurlamak da. Ay ho, ay indik sapar goýsalar gowy bolar ýöne adam. Ay bellerler ýöne var ha, sunnatda edil häzir industriýada bir zat bar daro. Şo awtorlygyny alyp dünýä platformasyna goýup öz adyna ýelmemesen, şonu ýalyk öz atlaryny ýelmeýärler. O da bar. Sen ara muny ýöne żywoý çalyp goýdyk gerem. Men gona o. Żywoý çalyp şonu häzir şunu aranjirovka edip bir goýsa häzir oň adyna gidilýär da. Näme üçin aranjirovka edip ýöredi tutan etdi, näme üçin aranjirovka edip ofitsial edip ýazan ok. Sen Men näme üçin ýazan ok? pulum ýokmy diýip. Yok. Ondan när, belki da. Men aslında bulaydım hakikaten ýörejegim bilmedim. Aha. Bilmedim dogrymy aýdaýyn. Ýöne göň ýüregimden çykan sözler geçirip bir aýdyp göresim geldi. Ona aýdyp goýdum boýun, ýene kakajan sebäp boldy. Tako. Nädip? Şoýan ýaşynyň öňünde video düşürdük. Awa. Çağajyklar syýjalýa. Kanky Şu aşağına goýup goýardyk. Hawa, o videoda bir gözüme düşdi. Şoň kakawar gözüm. Goýsana gowy bolýar diýip da. Menem şonu goýdum baryn. Hayır sahabat etdiňizmi? Ya, çağajyklar ýanky daýladan syýjalýarlar. Syýjberýär, ýanky baryndan ýok edip daýladan syýjberýär. Düşündiňmi çağajyklara? Men o videony gördüm ýa. Gördüm, awa. Be. Şonu goýdum baryn. Ýerden turdum. Kakajan jaňa diýär. Bir kuşlap jaňa etdim. Kaýer habarym var videoda ne? 200 müňden geçipdir videoň diýär da. Goýsana ne bolmak. Göräý diýär 250. Men açyk gördüm 250 müň bolupdyr. 250 müň prosmotr men de dogrymy aýdym. Pikirler näme diýip ýazdylar, kommentariýalar. Kommentariýa köp zat gowy bekda. Öyle. Ýaman gowy. Kaýır. Öň kaýır singer diýip gidýärdim da, şeýdik goýýardyk da. Son kaýır Begjanow etipdim da. Öň näme üçin singer diýär? Moda diýme singer. Sen gördün, başda men goýdum. Moda diýip. Her sezonyň bir zady moda bolýar. Sen o wagty näçe ýaşymdadyň? Ay o wagty 17-18 ýaşymdadyň da. Şoda arasynda ýitip gelip näme üçin beýdäňe bir tutdum men gowy aklymma ýöne edebiýatda geçirip bolan onu. Soň özüme gurrun berer. Men ýa-da ýelýänler bilýändir onu aklym. Diýip bolan köpçülikde. Iň soň şonu etjek boldum, şon aýdymda da gezjek bu stabilni etsen bolan okmy? Ýank aýdymma bagal şoda bekda. Bolla bir Indi ýaýla bol ýa beýla bolla. kynçylyklar bar. Diňe taňa değişildi. Taňa değişildiler. Hem artistlere değişli. Hem şu sunwada ýa islenlik bir zat, durmuşda bir zat badaray. Hem zatdan bir zat bilýän diýmek hiç de bilemok diýmek. Islenlik durmuşda bir belli bir kär tutup şu kärden dowam etmeli. Şu käri tutmaly, şoň ýygyny dowam etmeli. Aýdymçy boljakmy, aýdymçy, usta boljakmy, usta. Şol işini kämilleşdirdiň, ahyry şol zat sana ýetirýär. Bagty. Benim şonu gaýrat etdiler. Onu akylman bilýänler. Oğlumuz. Ya näme? Sana daýdaryn bilmeýär. Belki daha şükür edýän, birinji unutmak ýeňilmesen tutdy. O tutdy da. Ýaman boldy. Screenshot goýýar. Ondan bägul janym tutdy. Bägul janym Benim şehrimi bulup gitti. Neyden nesip bada ýene geler da beri. Bamy? Hany bir zatlar aýdyp ýördüm laý, näme aýdymay bir. Halal gazançlykdan ziyan çekmedim. Ýokmy? Gele. Uşşagaly bamy? Ýok, şoň başyny proýekt. Seret da dedi aýda. Bolmasa oğlanlara haýyş dedi, aranjirovka edip ofitsial dedi. Şoň ofitsial netçe kolektorna. Bu näme do? Muna ikisine metçe. Et Halal gazançlyk edip çykarjak belki da. aýny kliwetden öz nemen awraýym onu ýöne ofitsialynja ýöne akustik edip ýa toy variant etmesen gowdar öwradyma ýelmesen. O da şo ay şulaydyma da ýazan kommentariýalar bar. Ýazylýan adamlaryň haýsy ýerine düşünjegini bilen ok belki da. Ay umuman öz zadyň dara ofitsialynja diýip goýsan boldy. Näme? Halal gazanç aýdymyň ady. O da erti bir gün çykar. Şoşon ýaly.
Yok yok. O maşinada gördüm ay dostum näme diýip kakao. Hava kakao bilen sol aydım sol hava. Yo ofitsial net bu eto Ofitsial net beýtme bu. ýaltanma. Aynı saatlığı var Allah. Yo bolýar näme bolsaň da näme diýene bir täze başlanmalysan aýyntek kämilleşýänçek bolýar şu ýa aýyntek jemlenýänçek bolýar. Bara toýjagyna oturşyklan. Şükür edeyim. Uzundan berdi o aranjировщиклар Ama ýa-da. berýän ha. Aranjировщиклар. Yo, конечно olar. İşledim ne? Hemme zat hakkını bermeli. Ağam, yani näýrek diýsene belki da şu waran goýup bolýar. Gözüme şu tiriyor. Ne YouTube için näýrek etmeli. Kençinde olar. Klivet. Ferhat bir zat bar. Şeýle aýdym audio goýanyň bilen audio ýani klive goýan konkret mühür basylýar. Şu finkidiňe. Düşündüňmi? Onuň näçe ýyldan soň ne original aýdymyň eýesi, ne soň aýdan ne goýulýar, taryha ýazmaly. Ön kitaplara da taryh ýazylýan bolsa, mysal üçin häzir hem ýazylýar. Ýöne häzir video bilen peçadyny goýulýar da şey etmeli. Hem dünýä platformalarynda göne öz adyna gelmemeli. Onam o adyny diýär. Habaryňyz bolsun. Şonu şeysen gowur saňa däl bul hemmesini o işgärlerine de maslahadım. Bu täze başlajaklara da maslahadım. Hukman etmeli. Evet, dövür şoňa var ya da şey etmeden bolany. Onu aýdyp goýsan. Döredijon galta gow diýen. O hukman. Bir sar oýda çykýar da aýdymçy diýä hukman döredijon bolmalymy diýä. Sen näle pikir etdiň şoň? Ya özüne pikiri bolmaly. Özüňde pikirin bolmasa şol ağza kene sunwatdan bir zadyň bolmasa bolmaýar. Islenlik sunwat işgär bar, ussat sunwat işgärleri. Hukman bir zatdan diňe ýerine ýetirji däl. O sen oňa ýam ýerine ýetirji diýil ýa, ýön aýdy. Oň ömür bolmaýar, durýar bir gün. O ýerine ýetirji bolýar. Özüne bir zat bolm diýip çaly bilmeli, bir zat edi bilmeli. Hukman. Hukman bolaýmaly, hukman aýdym sasun otdan bir zatdan başy çykmasa, ýöne alyp ýerine menem aýdym aýdýan. Ýaşkam studentkam menem aýdýadym. O bolana o ýa dörejiliğim bar. Aýdymam aýdýan, aýdymam diýen, şu adam diýen ýöne menlikde. Aýdym aýtmak menlikde. Näme bolýar da onda? Her adama her zat berilýär. Ýöne sunnat aýdym aýtjak bolsa, hukman bir zat bolmaly, bolmasa bolmaýar. Onda näme bolýar da? Könelimden aýtşarak. Aýdymçy bilen bagşyň arasynda uly tapawut bar diýen bolýar da. Ay onun var ha hali paraklara, şoň içindeklere goýaly ol soraglar. Ondan galandan näme tomaşaçylar çöler. Aýtsam köne möjekler belki daýan. Ýok, köne bolanyň bilen teoriýa bar, praktika bar. Praktika. Şäme? Teoriýa diýmek ol eýem ol ýazylan nukat goýup bir tasdiklanan bir zat. Praktika eýem ol sen ol tasdiklanan zatdan çykyp käwat bir zatlar etsen täze goşmalyk obnovleniýa sebäp döwür industriýa ýene ütkap durda. Şu mysal üçin aýdymyň sözleri plany, mysal gazete çykmaly bir döwür. Senkidin kitap çykarmaly bir. Internetde goýup bermeli. Mysal. Düşünýärmi? Men ya aýdym ýazyp bermeli bir ýerine. Düşünýärmi? Ya şonu ay goşgyn klip etmeli mysal üçin. Şey dip tasdiklanmaly. Döwür ütkap dur onuň käwat özüňçe döwüre görä hereket edip bermeli. Kakam atany. Belki da ağa begjan gitarist. Şu adam kakam çalýar bolýan, oturup dinleýärse, şeýle tolam. Şoň diýen sözi bar. Maňa sorak barýar da. Sen niýe? Kakam şaşatda. Canlaşýar tarafynda. Pikirlerini paýlaşýar. Kakam şey diýär. Sen niýe aýdymçy boljakmy ýa bagşy boljakmy diýär. Ondan düşünemakmy da şama. Kaka aýdymçylar bagşy ikisi bir zat däme aýdýanlar? Ýok diýär. Sen şu näme diýip düşündirdi anaýdan? Sen şu wagt aýdymçy diýär. Ondan sen bagşy bolanda aýdarmy diýär. Tek bagşy da sen diýär. Menen bolýar diýär. Ondan bir gün kakam atýarlar, studiýada bolýar. Özüm garmoniýa tutup. Mugam öwrenimde kakam gowun erhilik tapyn ýarajak bolýanlar ondan soň. Integeçen kakamyň bir işime de bar ha. Öwenok diýär. Öwenok bir işime kakam dinleýärdi.
Ay diýär. Boljak. Belki diýär, türek diýär onu. Şu içimden ýa-da şoňa da. Ýamalar öýdi. Kaçan şoňa gowdydyp bolarka diýär, kakama. Kaçan gowdydyp bolarka. Onda. Dogry, maýdan ýaman kän işleri kakama görkezýän bolýar. Kakam. Belki o dogry kakama. Belki men ýalňyşdyk näme Belki üçin. sözüň aýyr kakalar Belki burada. kakam hemmes dogry. Ýöne belki diýäniň sebäbi belki kakam hakykatdan hem gowurýandyr ýöne has kämilleşme meseleländir. Olam bolup biler. Ondan mugamça kötürdüm bolyn kakam. Durupda dinletdi. Eşit görmedim şoňa. Bäh diýdi. Bags boljak bolýarmaýdy. Bags boljak bolýarmaýdy diýdi bolyn. Düşündim-de şoňa diýen sözler. Kakandan sonra barda. Agam görýän bolsaň jogabyny ber şuna. Aýdylan aýdymy özünden gowy ýa-da özüçe aýtmasaň aýtmadym şol aýdymy. Yok. Kakam diýen söz bu da. Şeýlemi? Özünden gowy aýtmajak bolsaň aýtma diýer. Öýdemi? Ana. Ýara gowy aýtmaly ýa-da Ýara gowy özüçe aýtmaly. aýtmaly. Özü ýalyk. Onu ýokam degmeler aýdyma. Yok, bolmaz. Aýdyma degseň bolanok. Kakam diýen söz. Tebe aýdymlar bar, gulukda ornanna şu wat Nur Halipaň ya umuman Halipalaň ýolundan aýdýany toýda hatda gelýär. Indi toýda gow galmagal bilen bar, o näme diýen näme bildirden o. Ýöne şeýle zapis biz ondan toýda aparatdan ses alýasa, montaj edip oturýarsyň, onu dinlär ýalar köpüsi. Şam, ýok gow bilen o gow ýalak bolup dur, oý aýdyp dur diýip dur. Ýöne häzir aparatdan ses toý montaj edip oturýarsyň, bildirip dur. Hakykat. Şam. Onun käbir aýdymçylamyň swyaska diýilýär-de, swaskasy ýyrtylan, ýoguna gidip edip dur sesler. Hatda nemelerde de var. Gyýylan sesen bir hilek swaskalary gowşap eýen bir hil ýoguna bir hilek bolup giden sesler känler. Sesin aýamak bar döwredýän. Ağa öğretdi. Toş. Sen çoragyň diýär. Öňümizde täzelik ýan kaýdymy işleýän. Halal gadanç. Halal gadanç. Onun aranjировкам ya şeylere. Ya aranjировка. Bolly. Ondan sonra menem zadany oýan ýanky. Utanmanam. Ana Aranjировка. Klip etmeli. Gerek bolsa etip bereline yedigen video studio. Конечно. İşimizden azından bol. Eslenlik video hyzmat bizde bardyr. Emel aňda dedi bilýär. Ýok. Unreal. Nemede ýanky gördüňmi? Pahir knopka dizedim. Awa. Ana. Görmedikler şu taýda ýokardy. Köp basik görüň çykar ana YouTube'da görýän bolsam. Şonu ýalyk edilýär. Ýa-da Mümkinçiliklerimiz bar. Umuman video hyzmat. Ya Meni şu owazymda son kılar şu owazymda alyp barjydyryp ýöre aslında biz video çal. ya Bu owaz meni höwesimiz bilen ýöne keyfine. ýöne gowy ýörede. Ay gerek Tapdyň hatta ha. ýok, hatta ýok da gerek hyzmat etmeli her kim. Olan bir ýol. Yani aydym sunugotda bir öz ýoluňy, ornuňy tapmaly öz aydymlaň diýilýär. Islenlik zatda da yani blogerlerim özüne ýol tapyp ýörek diýär. Awa. Şoň üçin blogger diýmek blog ýörediýär, belli bir zat ýörediýär diýmek. Bloggerler barada kän dawalary diýär. Olamaz zat, blogger bolmamız zat. Sebäbi belli bir ýöne belli bir zaty tutmaly. Belli bir zat tutup şo boýunça ýöremeli. Olaňyň belli bir tematikasy bolmaly. Gören zat şamaşaýyrda urdurup berseň oňa blog diýilen o. Ya. Oňa näsem kem diýip hereket edip ýören account ýörediýänçi diýilýär. Awa. Berdadyň. Sebäbi bloggerlardan şeýle bir şol görülýär ha blogger. Diýmek şoň zadyny adamlar gollaýar. Muştoklar bar şoňam. Şok käbir adama gowy bolsun, käbir adama erwet bolsun. Şol görülýär, görülmezken pikirler bar aşakda paýlanşyk ýene padilitse diýilýär, paýlanşýarlar ýene diýmek şoň edýän zady şolary yaraya. Şoň üçin gollaýarlar. Şoň üçin men bloggerlary men gollaýan edýän zatlar üçin berekella oglanlar. Dowam. Oy. Hasam köp görýän Çarjawski. Awa. Ogdara diýär. Ol ýem ha dörejülik içine goşýar da.
Olay hem döröjükli oğlum, oğlum. Akmurat mı? Nomra deyin. Akmurat ağa var. Ağa dip qarratma o. Yo, Akmurat Son ağa. Temre da oğlum. Men gowarýan. Nuri dip men montajçıyma, on şägirdi Akmurat. Çağalım. Her TikTok'daki videosyny wagt şonu getirip wagt kella gelmekde. Akmurat'ın her TikTok'daki videosyny diska, flashka ýazdyr ya. Flashka ýazdyrıp Televizorda görýärler. yaltanman televizorda görýär. Ejemem Akmurat'ın. Anan beki da şu var. Şu da aýdan yaltanman görýärler. Bloggerlar davay öňe. Hemme Akmurat ýalak boljak bolar. Aa. Onu gepleşigini tamamlaýar, şeýle gepleşikler geçip durmurda. Taý ol, han naharyn getir. Awa şu taň mahallan öwýärler beki. Bolly häzir. Muht reklam eder. Awa. Muht reklam. Muht. Yaman Bolly getir. Bolly Geç da- oğlum. Geç. Geç oğlum. Ağam şunu ayırayım mı? Hayır getir. Şunu